Atam şey diyerdi gördük biz açlık. Oğlum yok bolsun gariplik gitsin mätäslik. Yöne baylıktan hem habardar bolgun baylık bilen karnastır gallaslık. Atam şey diyerdi şun berk bilgin. Oğlum sen pul okul bolma pul bolsun kulun. Öz pulunun üstün sıkıp bilýäniň hey balam dil gudyn bolar. Içinde iýlin. Atam yerdi daramagyn yerdi. Hey gudym günäliğini goramagyň yerdi. Ýazda aksız güýde göýeksiz kişiden barıp akıl foramagyň yerdi. Atam nadan adam bunu bilmez yerdi. Merekeli yere gelmez yerdi. Oğlum iri bolsun giýiç bolsun ökban bargynyň alyasanyň toýu garramaz. Ýazam könelmez yerdi. Atam köpüň bady bardyr diýerdi. Alkysynda zady bardyr diýerdi. Iýliň bilen bir ten bir zan bolgunyň halykda balam hakyň ady bardyr diýerdi. Atam ahlak diýmek iman diýerdi. Görseň çyn esteniň guman diýerdi. Zanyň wer welin. Zanyň wer welin uýada galma. Uyot ölümden ne beter diýerdi. Atam hey guzym gel otur ýanymda pendimizle. Ziyana galsaň da dogryňy sözle. Hasaply ýekeje ädim ätmegin. Balam soň çyksak ýeriňi girmäkä gözle diýär. Öz Mehriban mar toprağının sahiri, sakar sağadın ögül kertik diye bay kapısı dolup durur bedevden garibim nimäge eşek tapılmaz. Bir gıydiyadı oğlun yalnız savırden, gıyvattan girmäge deşik tapılmaz. Bir adam duydan düşüp bir derde, iş düşüp barda pullu namarda, namar arzı olur gelliği verte, yönü ağalar kıssan aydan kömek soramağı iş tapılmaz. Uzadan yerine yetmese elin, Silamallar sen son berk bilgin. Asmandan gelmese odalar sıkalın. Allah'dan gelmese odalar sıkalın. Yerde alçık opçuk aşık tapılmak. Hemmenin başında bardır bir ölüm. Silesey hormatla anzıtma göğün. İnsan kupursatta soğurulsa demin. Mundan akıtmağa dolap 3 metr. 3 metre ak bizden başka hiç saat tapılmaz.